Türkmenistanyň daşynda bilim alýan studentleriň türkmen banklarynda açylan öz plastik kartlaryndan pul çekmekdäki kynçylyklary dowam edýär. Bu barada Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna her gün diýen ýaly maglumatlar, ýüzlenmeler gelip gowuşýar. Azatlyk Radiosy bilen Orsiýetiň Saratow regionundan habarlaşan türkmenistanly student türkmen bize we master kart plastik kartlaryndaky puly nagdlaşdyryp ýa-da nagd däl hasaplaşyklar üçin ulanyp bolmaýandygyny we munyň bilen bagly studentleriň umumy ýaşaýyş jaýyndan kowulmak, ýatmaga ýer tapmazlyk ýaly dürli kynçylyklar bilen ýüzüýiz bolýandygyny gürrüň berdi. Pulsuzlyk zerarly ähli studentler diýen ýaly işläp başlady. Studentleriň eýem 30%-iniň aşgadanynda problema bar. Meselem meniň dostumyň aşgadanynda ýara bar we bu diňe bir waka. Käbir studentleri umumy ýaşaýyş jaýyndan çykardylar. Olaryň käbirleri dostlarynyň öýünde ýaşasa, käbirleri 3-nji etaja menip umumy ýaşaýyş jaýyna girýärler. Olar bu ýerden ýykylybam bilýärler. Käbir studentler bolsa otly wagzalynda ýa-da aeroportda ýatýarlar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny soran türkmen studenti aýtdy. Ol bu mesele bilen bagly gyýdlaryň ýagdaýynyň hasta yaramazlygyny, ýagny olaryň pulsuzlyk zerarly ten satmaga baş şoşýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Käbir gyýdlar jelephanada işleýärler we bu diňe meniň okuyan şäherimde däl, başga-da ençeme şäherde ýagdaý şeýle. Bu barada aýtmaga utanýaryn. Türkmenistanda jelepçilige garşy görüşýärler, ýöne ýagdaý şeýle bolsa bu hiç açanan başa barmaz. Sebäbi türkmen halky açlyk çekýär. Men hatda ogurluk edendigi sebäpli Orsiýetiň türmesinde tutsawlykda saklanýan türkmen studentiniň bardygyny hem bilýärin diýip student sözüni jemledi. Azatlyk Radiosy bilen Orsiýetiň Astrahan regionundan habarlaşan ýene bir türkmen studenti hem 11-nji iýundan bäri öz plastik kartyndan pul alyp bilmeýändigine, ýene-de bir näçe günden öýüne, ýagny Türkmenistana dolanmalydygyny ýöne munyň üçin hem pulunyň ýokdugyny gürrüň berdi. Kartymdan öňem 15 günläp pul alyp bilmedim. Şondan soň kartym may aýynyň soňuna gaýtadan açylypdy. Indi ýene petiklenip dogry hiç ýyly pul alyp bolanok. Pulumam ýok. Hälim okugy tördi ýoksam ýol kirede pul gerek bolardy. Hemme zatdan doýdum. Şuň ýene-de pul aljak boldum ýöne alyp bilmän häzir aglap geldim diýip türkmenistanly student öz başdan geçirýän ýagdaýlaryny gürrüň berdi. Daşary ýurtda okuyan türkmen studentleriniň ýene biri Azatlyk Radiosynyň üstü bilen türkmen häkimetlerine uradan ýüzlenmesinde käbir plastik kartlaryň bökdönüşsiz işleýändigine ýöne käbiriniň inni 2 aý bäri hiç bir bank amallaryny ýerine ýetirmeýändigine ünsü çekip şeýle diýdi. Men 15 günden bäri pul alyp bilemok. Käbirleri 2 aý bäri pul alyp ýör. Olar günni keýp edýärler. Biz açlykdan öljek bolýarys. Türkmenlerde däliniň belläni diýen söz bar. Siziň hem belläniňiz studentler boldy. Men siziň her günki täze qada kanunlaryňyzdan ýadadym. Ýürege düşdüňiz. $10 algysy bar. Käbir studentler beýleki studentden algysyny aljak bolup, otoglaryň gapylaryny döwüp masara bolup ýörler diýip adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran türkmen studenti ýazýar. Şeýle-de türkmenistanly student özleriniň en atasynyň gara der döküp gadanan pulunyň näme sebäpden özlerine berilmeýändigini hem düşünüp bilmeýändigini aýdyp, işini başarmaýan döwlet işgärlerini işden çekilmäge çagyrýar. Daşary ýurtlarda ähli zat gymmatçylyk, siz ony bizden gowy bilýäňiz. Näme sebäpden ol gymmatçylygy bilip biziň kartlarymyzy bloklaýaňyz. Siz kompýuteriň başyna oturup studentleriň ejesinden kakasyndan nagd görnüşli pulu sanap alyp bank üçin % alyp galýaňyz. Siz enter düýmesine basmagy kyn görýäňizmi? Biziň ejemizden kakamyzyň puluny bize bermegi kyn görýäňizmi? Studentleriň kartlaryny dolandyryp bilmeýän bolsaňyz stoluňyzda oturmaň diýip türkmen studenti sözüni jemleýär.